Tuvalime, dövürme döneyin. Hey şeyle bahtiyar dövür diyene. Görürni bir mahal hey oyma pıkırına geliyen vatni. Göre, ötərinlikleri. Edevatlar arkayın sapıp yer. Edevlemiz hakta ala dediyen arkada prezidentimizin tagallatı bilen giden atçılık toplumu döredi. Bugün at toplumuna atlara iyidek etmek görmeye heyli ulu bağıt. Evhan, senin kakın yarçak var olacak mı? Havu, kaka bana at çapalar içim at verecek dedi. Senin atın adı ne mi? Benim atımın adı Alçip. En babam atları kovsayret diyara. Ol kakımı da vur diyara. Babam yoktu. Daima at çapağını uğratacak diye. Onu kent bile at çapyak da. Bile yaşalıyacak kolyanı. Havu, Yani Elkan, ben atım yenger. Ol yıldırım yani. yok, benim atım yener. Alçip kuşçal uçacağım. Yok, sen atından men atım olup geçer. Ol katı güçlü. Özüm mara, men dinleye Elkan. İnha görürsün benim atım birincilik al. İnha görürsün benim atım birincilik al ya. Benim atım orada kalır. Annem bir babamdan sorak göreyim. Benim hakkımda sonra koruyun. Batır gördük. İnha görürsün benim atım birincilik al ya. Benim atım orada kalır. Annem bir babamdan sorak göreyim. Benim hakkımda sonra koruyun. Batır gördüdür. Men atım yener sen atın kalır. Devran, senin kete gayret etti bana he diyeldi. Ha, Borşumdan etini, beydip men canım yakmaydı. he dediydim, benim he dedim. Oğluma bir kayıp diyecek geldi. Ha, oğluma ne morttur? Niye morttur deyip yok, manırdak bolyanca karışma derdir. Her kızadın öngünden aladasın etmedi, öngünden. Ne meni ondan alat etmen aytov? Vay, sana da şu kerkanan gel bolluysen ha. Batır, şu fonku diyor, babalarına değer gelene oğa. Ay ne ettin ay, sana da düşünüyor ya. A degen de babalarına gitti. Babalarına yöneli o katna ne kavur? Atı çün katna ya. Doğrat deyip anka taşta çağamam. Berekella, degen daya diktirler. Devran, inni senin bana he diyecek gelle şey demi. At deyip bir yerin ağırsın edecek. At minmek neyme ansat satmı. Mina yerteden başlap oğlumu yekece yedigen buyuracak. Ne mehriban, bunu hemen he diyecek gel. Batırsan at tüyen orta, ona yeter saat yok. Men özüm atlar kovuluyor. Arman yönü işken var ya da. Yoksa benim son at toplumuna gidip atları nazma gidiyor. Men oğlumun at saylamana açtı. Yerdinde bir geniyet. Oy daha edilen babası vaka at minmeni uğrunsun. Muma seri, at minmeni uğrunsun deyip. Ertiri o ulayla uğrurdu. Atan çaptırarsın he? Ne deyip orada? Ulayla uğrurdu oğlum at çapsa, min begelecek. Vakti arman şehirde yaşayanlığım. O vada yaşayan ortama apinde doğrak diyaraptan birini saklarım. Apinde bir de vat pisken ne demiyor. Dime gonna, senin bari o doğru fikri diyanız ya. Senin min yanlış fikri diyanlar şey değil mi? Mehriban, sen mergen değilim min bana var. Korkma ho, batırsan adi an batırdır. Ol doğrakın bakım dilini tapar. Ah, diline bir yan tapaydı diye. Yaşaman dipecek mi, yıkacak mı? Kim biliyor?
Batırcan, hem doğrat göresin elimi. Hava baba. Doğrat alsam düşme yırttır. Yer bakalım hani. Doğratın üstüne meni atıyormuşsun. Atın kulağına bırgatlara diyen. O men sözüme düşün ya. Başın tilkada çarpaya hala. Sonunda şeyle var tapya baba. Yemeler bir de genler seyredeceğimsin. Men olsa tapadım taptik kıyıryansın. Düşünde at minmek bu kovzat. Ne deyip boldun sen? Ökte çap tuvar vardın oğlum. Hemmelin sana gödü der. Hemmeler sana kuvanırlar oğlum. Ondan seni öğrenler. Ana, şol ökte çap tuvar diyerler. At seni muradına yetirer oğlum. Berekella. Baba, men at hakkında goaydım aytıp vereyim mi? Hani yer Batırcan? Haydi ver oğlum. Geçetin hazalının ayının Hünnamlıkta belli Türkmen bedevi Geçetin vazilimin toyamın Hünnamlıkta belli Türkmen bedevi Geçetin vazilimin toyamın Hünnamlıkta belli Türkmen bedevi Avadanlar geçiklidir zıyratım Sinanları hayran eder suratım Yiğitlerim kanat sen zıyratım Yunanlıkta belli İnha görürsün atım Sahrada keşfep kalsın sarpaya Keşfini mengde cer yıllıydaya Yarışlardan nasipsin serpaya Korkmakta belli Türkmen bedevi Yarışlardan nasipsin serpaya Korkmakta belli Türkmen bedevi Avadanlar geçiklidir zıyratım Sinanları hayran eder suratım Yiğitlerim kanat sen gıyratım Yunanlıkta belli Türkmen bedevi Yiğitlerim kanat sen gıyratım Yunanlıkta belli Türkmen bedevi Avadanlar geçiklidir zıyratım Sinanları hayran eder suratım Yiğitlerim kanat sen gıyratım Yunanlıkta belli Türkmen bedevi Yiğitlerim kanat sen gıyratım Yunanlıkta belli Türkmen bedevi Yunanlıkta belli Türkmen bedevi Yunanlıkta belli Türkmen bedevi Çağırcancığım, sen bir bana düşüneydi. Olunu düşündü de at min çık yara. Akşamdan yarı iyice daşarını tutup getirdim he. Uçaldım, uç deyip böyle ol. Mehriban, at minmek düşünde o var. Vak düşün at min de men vak bolcakla olun yöne men başka tattan kork geldi. Näme de olacak? Korkurayan näme maşıyor? Vay çağıdır da. O birden atamınını da bir yerin dövdürdü de. Şonda men ne derler? At attır da. O üstündeki ulumi, kiçimi onu feridip durmuyor. Beyliyim Mehriban. Attır da deyip selmin oğluna veriyor. Doğrat, yönü bırak derler. Ol insan yarzı yok. Doğrat, üstüne kadır mıydı? Yıkmadan, yıkılmadan. Ondan sonra sen ne için yıkman yıkılmalı tarafına sereceğim? Ne için yengmeli tarafına oylanmak? Batırda okuyup var. Ol çap tuvar olmak bu dedi. Neymi? Çabuk tuvar vermani? Olcıgınca, sen bana her deyde nimet deysene. Oğuz, näme dedi? Sen baktın yanına, sen gelmeyecek. O barsa da kendi bir
göýberme. Bolmasa men daýymlara gitjek diýende okuwdan gelle ılga berýär. Awtobuda minýärde ötäg diýär. Menem ýedine diňe paýryk galýa. Kakasa mene näme goý gitsin diýär. Diýmek, men Batyrzandan gaçmam da. Batyrzany yüz bermän, onu gynandyrman bolýanda. Şonda men sana ul ýagşylyk edýändim. Şom sen bar ardygyň. Heýbir sen Batyrzany gözlerini seretip gördüňmi? Heýbir onu ýakynyň bagryna basyp, bir ýürejigini dinläp gördüňmi? Sen şondan bir edip gör. Ondan näme düşünýärsiň? Men hiç taýda düşünmek isleýärmi? Ýöne men oglumyň atynyň ýanynda barmagyny men isleýärmi? Düşünýärmi şo? Dorat bilen ýakynlaşdyranam sen. Inni şondan daşlaşdyrmalam sen. Menin oňa güýjüm ýeter. Ama menem güýjüm ýetmän merhaba. Heýbir sen Batyryn çekýän suratlaryny synadymmy? Eňe atyň suratlary ahir. Wah, sen bilýänem-de sen Batyrzan at hakyna goşupam dedi. Heýbir şeýdi aty ýürekden söýýän, aty elizleýän çaga men bögüt bolardy. Ondan sen öldüň gowul ýansyň. Menem çagalykdan märi atyň üstüne getip dur. Bedew menme mertebedir merhaban. Sene gep düşünmek bolasy ýok. Sen aty minmeň üçin, çapylar bolmaň üçin ýanymda kakam bardy. O sana blok boldy. Oýsana merhaban. Näme Batyrzanyň ýanyna adam ýokmy? Maňa diňe kakam sereden bolsa, indi Batyrzanyň ýanyna bawasamma, daýsamma. Oňsy aýtsaň aýdan bolsaň, şu urunlary goýanlar. Men Mehmet sana ýanyna gitjek. Oňa atdyk baklar ýa-da Hey şeyle bahtiyar döwür diýene. Görerni bir mahal hey oýma pikirine gelýän zatmy. Bir döwrüň beren bagty. Bir arkada oglum beren bagty. Goý şu ajaýyp bagtly zamanamyzda edewlenmedi. Bat çapyldy. Ýaşlarda ýeňji bolup bayrak ýylyna bayraklar ýetirip durdy. Goý bile dünýä guwansyn, döwür guwansyn. Her käherde dowuk gelýän güni synap, arkada ogla ömür dileýän. Aja, dora toy görürsün ele, görür aýdan meni. Şu näşeýek aýagyňyň tekemi. Näme üçin aja? Men üçinmi? Men sen atyň ýanyna barmagy isleýärmi? Ajajan, dora gowy. Ulma garaşanra. Meni gandak berýärdiňa. Görür aýda ajajan ýalbarýan. Ýalbarmam oturma. Hani tapaklaň oku? Meni hiç açan dora tormana gidem okmy? Hiç kaçan. Daim babam, men görüsler gelsenäme? Görürser gelýän bolsa, öder gelip göräýsinler. Şu aslynda da daýym günäkär bar zatlar. Şo sen atyň ýanyna gidip öwreşdirenem. Daim gowy, ol men gowur ýara. Bar, kän urlemede tapaklaň oku. Bar çarçak, bar. Men olsa dora torasyndan ýara. Olam men görüsýelenra daýy. Kakama gatna berdi. Ýöne ejem bolsa beren okda. Daýy özüň alyp alyp gidaýda. Sarza, O kaka. atlama tuğla herettin oğlum. O kaka. Hayır, gördüm. Yoksa da hani bulmayı atsağım ölmediler Batırsa. Kaka. Batyra bun gelmeýmese. Oy, o ne emolmi? Batırsa'nın ata olan hüvvetine yürekten biliyordum oğlum. At feymöklü ol oğlum kovulun alamati. O kaka. Batyra dorat bilen gaty uğraşdy. Doratym batyryn gelýän bolsa bir ýer durulana ýatandan çykajak bolýar. Çazan bedevatlar o adam misali bular duygur bolýar.
He, canavar, aklı gözün nedir? Batırcanım at binmek öğreniverdin. Onun yanından ayırma oğlum. Batırcandan men bir o çapkı var çıksana anan yan men oğlum. Kaka, Batırın at binmeni hüvvetinin bağlığını bilyen. Ona anamma. Yönen ne oğul? Ay, kaka mehrivanlar da. Ne mehrivan ya ol? Ay, şu Batırın atı binmegünden korkýamy näme bolşa bir hili kaka. Korkuyam ya ifleyen akmi. Ay, hayt bolunu da kaka tapawdy näme? Apağıdı katı kendir. Eğer mehrivan oğlun atı minmeyenden korkuyan mı oldu? O korkuyunu ayırta olur oğlum. Yönü islemeyen mi oldu? Ana şu metele kıyınır oğlum. Kaka, Batır'ı katı ödün uğraştırma diye. Yegelim deyip dipene çıkardın diye. Atı minip bir yerin ağırsa, men näme derin diye. Ay, qarad gepäken mehrivanı. Mehrivanın oğul saboluna oğlum. Ya yani Lüstattagı karşı olayam kan oğlum. Yok la kaka, Duranın öde, ödün bilýän. Öňden mer atgy görýär. Dime onu hep kıydım da olmalı. Vakt geleni men ödüm kıydım bilen madanca gurlaşır. Bu atlan ottuğunu veren mi ortam hani bir kulağını gedimden bir yetir. Atlan yani ne çok oldum sakın oluyor oğlum. Hem yürü oğlum. Ya. Kaka men qarata giyimlerin, Giyim lo. gelmez karaya. Var oğlum iyiyim ne? Ne var sen? Gel. Dedim. Ki Batırcanın hüvvetine bada atacak bolyan mı? Bir yerde düşünmediği zat yokla kaka. Men yöne bir Çağırtına benim atı söyledin miydim? Daha masa atın yanına ayrılmadın ödüme. Yani bir şehir durmuş diye attan taşlaştıraydın mıydın? yokla kakacan. Men hedirem atı gowarýanle. Çarjanın at çapşyny her gedip dileýelimde göremde buýsyn ýana. Yerin zaman ten nämişin takly. Ya da giýew näna. Yokla kaka. Ola gaýtan Batyrjan köprek at bilen öwrenişdir diýe. Onu da öwrenip isläň akta. Şeýlemi? Kakacan beýdimi? Men isleýänle ýöne Yönen näme? ýöne kakacan. Men at gorkýan. Korkyan? Nämeden korkyan? Kakacan. Batyrjan intip gaty geçecekdi. Düşündüm mıydım? Çağırdı onun atımının näme? Batırcanın ulumu değil. Men ödüme atımının wagtym Batırcanın kiçikdim. Benim deyim anırdan ata bağımlı atçılık bilen meşgullanyp gelýändim. Kaka, men çağa wagtym bir gorky galypdy. Men onu ente hiç kim aýdamapdym. Bir gün siz ýok wagtyny men ata minjip boldum. Owo. Boyum yetmänsiň, hotaýda bir duran töňgen allymda getirip üstüne minnimde ata minjip bol. Minnimem. Soň atyň böwrüne çalaja debselem, çuwatym diýdim. Soň näme bolar ýadyma düşmür. He, näme boldy? Kaka, men ata minnimde atyň daňysyny aýyrmanlar. At duydansyz çarpaýa galanna menim ýykylan bolsam ne etjek? Neçe wagt ýatanma bilemok kaka. Ýöne ýüzüme bir gyzyň dem gelýän ýaly boldy. Gözüm açsam, at ýüzüme seredip dur eken. Şondan soň bir hili şu zatdan kimnesi gözüme gelýän ýaly bolýardy. Men şeýle bir gorkýan. Kaka, ýadyňa düşýärmi? Men şu wagtlar aýagym goýja agyrdypdym. Neçe soňrasaňyzam men ýöne ýykyldım diýendim. Görýän miýdim? Ol sen ýalňysyň. Ýykylan diýip durdy. Özüň elýän sen diýip bilen sen oýarjak bolup ýanynda durupdyr. At gadyň bar edi. Hor bolmaz diýlendir gaýdym. Şoňa düşün. Özüňden bilýänle kaka. Ýöne Batyrjan çağırýan soň gorkýanna. Korkmaýdym. Batyrjany hüwet bar. On bardan ýatyrmaýdym. Şeher gerek şu men ýanyma gelende de iýmän, içmän şu atyň ýanyna aýrylanak. Her gelende de baba arkadamyň şu at barada kalan kitabyny okap berdi. Şonu öwran maňa gaýtalatdyr. On hüwetini ýatyrmaýdym. Bilýänle kaka hüwetiniň barlygyna
Ana bilýän bolamlygyň agtymy golla. On titiýden men ýanyma goýber. Gerek bolsa özüň getirip gitýär. Bolmaýdy. Öz bolşuma göwnüme ýaranok. Ýüregimin tersine gidip çağama ynjytdym. Dogurdanam. Men Batyrjany dinlejegem bolmadyma? On göwnüň näme isleýänligini duýmagam islemedimi? Korkma. Batyrjany öwretme. On badyny almagydy. Kakamjanyň diýenlerem dogry. Ol agtyjanyň uly çapyksygar bolmagyny isleýär. Men oglumy gollamagyň deregine ynjytdym oturuberdim. Ulay okuman atsa, min begerece. Wah, döwrana näme diýjek diýsene. Görýän welin menki näme dogry. Men beýle ýalňyşlygy göýbermellerim. Şonken barar bu. Heýberden Batyrjanyň gözlerine seredip gördüňmi? Heýber onu ýakynyň bagryna basyp, bir ýürejigini dinläp gördüňmi? Sen şonuň bir etgör, onuň näme düşünýär? Men Batyrjanyň höwesine badak salsam, ynsabyň öňünde günäkär bolarym. Men gogsy ýerden Batyrjany alyp, kakamyň ýanyna gideýin. Öz ýalňyş pikir edenligimi düşündireýin. Batyrjanym doratyny görüp hediller etsin. Näçe günler keypsiz çağam. Ha, Mehribancan, hawa gel gyýdym, gel. Ýanay baglaňam bir diýün kämal, ýumşatmalla balamynam hawa. Ur kakyňa begendirdiň Batyrjany alyp gelip. Ahyrynda ýalňyşyňa düşünüp, gorkyny howdum diýene gyýdym. Hawa kaka, men oglumy daýytyna daşlaşdyrjak boldum. Doratdan sowuşdyrjak bolup öýden çykarman saklajak boldum. Ýöne barbyr men ýüregim men edýän işimiň näme dogrudygyny duýýardy. Ondan kakajan, sen dogry aýtýan. Ata bolan söýgü nesil geçip gelýär ahyry. Ondan kaka, men mergen teýsin gaýdy ahyry. Ay bara. Dogry aýdýan gyýdym. Ata diýle hormat, o biziň netlimizden gaýdýandyr gyýdym. Sana at diýmen, ardaş diýer. Sen ýöne dogondanam ziýada diýip, böroglugy hak aýdyp. Sen gyýdym. Batyrjany düşünüp, bu getireniň gowul. Yani Mehribanjan, menem sana bir daha daýdyň. Aýt kakajan. Men ol aýtjakladym häzir. Çarjam bilen atjagym geldim. Ondan aýdaýyn sana. Hoş habarmy kaka? Hoş habar gyýdym. Hoş habar. Handan men bir körpe zatym ýatyrdyňmy? Hawa kakajan şonu ýatyryp şu wagt daş çykyp durşum. Şeýlemi? Hawa. Neme, ýöne men şu hoş habara gytdanýan kakajan. Gytdanma gyýdym. Gytdanma. Her kidadyň wagt bardyr. Hawa kakajan. Ýerden turda ataňlar, ataňdan soň atyňlar diýipdiler. Näme aňlatýar? Ha yegenjim. O sözüň manysy gaty ulur. Ataňy syýlap, atyň söýmek uly adam kärçilikdir yegenjim. Türkmen ýer bilen turup ilki atasyna, soň bolsa atyna salam berýänler. Görýärmi yegenjim, ata baba gelýän däp desturlamyň ullugyny. Düşündiňmi şu zatlara? Düşündim daý. Senim ýer bilen şeýtjäňmi? Owa ilki bilen kaka bilen salamlaşýar. Soňam atnamyň ýanyna gelýär.
Batırjan, ne atlan otuna tuğuna teretli. Görünü bilem yelenni. Yoday, sonrak atamın durmaya attan çıkarayma. Onu yattan çıkarıp olma degenciğim. Seni hükman şuunun doğamına doğru depilemin birer. Doğratım, öňümizde uly ýarşa wadyr. Berk durmaly bolarsyň. Sen hükman ýeňämeli. Men söz berýän, hükman aýlawa baran. Sen meni görersiň. Babam maňa ökçe çapkysy bar bolarsyň diýe. Sen näme diýäň? Menden çapkysy bar çykarmyka? Mehribansa? Ha, alın kakacan çay için. Çay içelim. Ben oturalım mı? Otur. Bakma otuyorsun mu? Çağırsan gel oğlum. Çağırsan? Yok kaka. Taysana ben tek Batırcan'ı görkedi ne derdin? Yok kaka, ögün burada diýmän soň Taýsany ýene görkezmedim. Taýsana, gidecek mi? O nerede? O Taysana Doğrat'ın kovumundandır oğlum. Doğratın kovumundan. Kovumuydu. Doğrat'ın kovumu. Ben Batırcan'ın şu ata bolan ıhlatını gördüm de arkama gelen teysil Künermin gitmesini göreyetirdim. Ben deydim Çağırcan'a teysil Küner'ine öğretip verdim. Şimdi bilýän Çağırcan'a da näme? At teyslemek vakı etti. Çağırcan'ım näme? Şimdi öz orunna çapık var taýinlamaly. Atar oğlum var umydum Batırcan. Mehribansa sen näme pikirde? Şu pikir näme bolýan? Kakacan, men karşılığım yok. Şu Batırcan'dan çapkı var çıktı, menem kakadan begeler. Onna beýdim. Men häki hoş habar diýenmim, aýtmary wagtym geldi. Ayt kakacan, ayt. Aýtdym beýdim. Men Doğrat'ın kovumundan bolan Taýsanagy Batırjan sünnetledim. Babacan, meni düşünmü? Hawa Sen için şu Taýsana. Ne diýip boldy oğlum? Şu Taýsana seni muradyna ýetirer. Baba, on sen meni ýarşlarda at çaparmy? Çapardın mana, çapardın. Ben o Taýsanagy iýde ederim, teýitlerim, ondan owat çykararyn oğlum. On bilen seni dogatlaş. On seni ady beli çapykdywar eder oğlum. Vay kaka, sen bir begendirdin. Kaka teşte hatan begener. Daý, Taýsana görmäle gidäýler, göresim gelýär. Göresin böyle. Göresin gelen murtayfı da ya. Yöne derine ne verecek? Bäşlik, Ine munin bolýa oğlum. Hay tuveleme bak. Babam ruhsat berse görmene gider. Ursatdır oğlum. Bar Batırjan'ı begendir. Begenin näme degmiýe? Vay menem onu kakatına can edip begendireyim. Şey. Ne sana gel Taýsana oğlum. Taýsana garadım sana oğlum. hawa baba. Yarın son bir Taýsanaňa näme at koýar oğlum? Hadi. Baba, doğrusta kayarlar. Doğrusta kaly. Var oğlum. Ana doğrusun. Adın kutlu boldun. Ne diýip boldy oğlum? Bu doğru seni öz maksat muradyna ýetdi. Sağ ol babacan. En mun ne diýip bolsa teýitler, iýleder, muny ulat etip ýetişdir. Ondan senem aýlawlardan ne diýip bolsa bu ulat bolmagy çapardy.